Ediň suwda aýdyp. Öpedim. Näme mal aljakmy? Bul telefon mana Komlar ýagşymy sagmy sag otyrsyňyz me mana gurbanlyk mallary bu ýerde satyp otyrlar her kim gelenine laýyk alybermeli. Bul näçe pul diýersiň? Muny 8000 bolsa berer. 8000 diýerler. Bular näçe? Olar 4,5 müň. 4,5 müň. Näme suwdan ýagşymy alýarlar? Ýagşy suwda bolsa. Gurbanlykda soýarlar dene, ha? Hawa, gurbanlykda soýarlar. Bular gurbanlyk bolmaz, mana bular bolar. Bular gurbanlyk bolar. Olar olar bolmaýar. Olar hali aýynda bolan ýok. Bular aýynda bolan ýok. Hawa, aýynda bolan ýok. Bular gurbanlyk bolar, ha? Bular bolýar, bular gurbanlyk. İnşallah gurbanlykda kesip berersiň. Ha, inşallah kesip berersiň, inşallah. Bolýar. Iýmek miýesser etsin, onda saňa da haýyrly suwdarlar. Ha molla goýnal tum. Mena goýnalar ýaman mal Ahmet, Molla Ahmet aga. Alňanlar ahyry molla. Ýagşy. Satmana getirdiňizmi? Hawa. Näden goýunlar? Näden? Äý, 5 müň bir 5 ýarym bereýin diýip atyn, 5 müň bir dediler. Haýsyny? Näçe kilo ber o? Men hem mal alyp görem ýok, birini almaly da, şonuň üçin soraýan. Bilem ýok, aldap goýarlar diýip. Ediň suwdan sylar. Bulam sütçek bolýar. Näçe diýen jüne saýyp bu? Näçe diýdiň muny? 7000 diýip aýsama. 7000. Sen 7000 diýýärsiň, ha? Hawa. Siz näçe diýýärsiň? Muny 7 ikisini uçursak bardyr, 5000 gezek bolup bolmazmy? Et dogaýdan ha. Ha? Bola bolmy şol? Ha, näçe bor onda? Boldur dene. Bolar dene. Ökde semizem däl abi. Semize, semize. Näçe dilediňiz siz? 5000 etdim men. Sen 7 diýdiň ha? 5 ýarym edip goýşun indi. Ýok bolmaz ol. Ha? Bersin 5 ýarym. Azyrak bor. Bileli bir zat asmasam o da olmaz indi sahip alsaň. Dogrulandy, biraz dogrulandy. Altı ýarma dilen masala basa. Bahasy ýetipdir dämi? Bahasy ýetipdir awa. Goýun bolýar goýuna. Endamy bismillaýym jakdyr. Altı ýarym neden masalan? Altı ýarym bolsa 70 taladan mı aşar? 70 taladan aşar awa. Aşmıyor mu? Zatlar bir dağlara näme edip ýörüp bolmaz dene. Nuktan kema ýakdyr. Bolýar onda. Bolýar. Bärde goýdana. Ha? Ha, goýun satýarmyň? Satan ýokmy? Satýarmyň? Hawa satyp. Näçe pul bu? Başlyksa Ha? 7,5 müňe emilip girdiler. İkisini mi? Hawa. Biri 3,5 müň. Hawa biri 3,5 müňe dilim tumaşa şık şık tokla. Tokly 3,5 müňe dilem tutýar. İkisi bilen 7 müň ha? Hawa. 7 müňe allan şol. Alnan. Hawa. 8 müň ekenden ikisi. Hawa. Ay bolýar. Näme sudalar ýagşymy? Ýagşy bolýar. Ha dostlar mana gurbanlyk her kim gurbanlyk mal alýar. Ha ne Ha o mana. Salam aleyküm hacı, ýagşymy tagmyň? Aram sekleme. O gurbanlyk mallary satmana getirdiňmi? Hawa satmany getirdik ha. Nereden başlıyor buların nyrhlary? Bular 10 müňden ta 6 müň gelinçe bar. 10 müňden 6 müň gelinçe. Hawa hawa. Ne guru bazarlar ýagşymy malyň bazarlar? Bazarlar bilkul ýagşy. Ýagşy. Ýagşy bolsun. Suwdalaňyz bolýar eken onda. Ha suwdalar bilkul ýagşy. Näçe tane satdyňyz ertede? Erteden bir 10 tane satandyrys. Oý maşallah. Her gaýynda bir 100-200 galýarmy? Ha 200 500 galýanam bar. Oý maşallah. Onda bazaryň puluny toplaýar ekeniňiz. Hawa hawa hawa. Ay haýyrlysy haýryny görüň. Haýyrly berekella berekella. He, mana 5 müňden satylan mallar 5, 6, 7, 8 müňden. Ay kummat ardan berjek oňa gelsin ha. Nazar sen onu. Hı? Görüşüňiz ýaly dostlar mallar arzana 6 müň, 7 müň alyp satyp durlar. Eşek hem bar eken, eşek aljak mana. Dostlar eşek hem bar, mana eşek bazar o eşek alsa. Eşek mal da eşek mal bermeli. Şunu mu? Kaça diyordun bunu? Toklu. Kurbanlık olmuyor abi. Goýun da tokla. Gurbanlyk bor. Olam gurbanlyk bor diýen ýok. Kurbanlık olmuyor mu? Olam bolar diýen ýok. Bolmasa gurbany geçjekler ony. Näme suwda haýdaňyz ýokmy? Suwda bolmady bura. Ediň asyl bir suwda haýdyň. Berde goýdy ýa. Gel be. Berde goýdy azı kim aýtsa. Ber ber şunu. Ver Ver ver. Ver şunu. Barın da oldu. Barın da berse bu satacak olsan bana verdin ha. Gel boldu boldu. Bar. Aldyk aldyk. Aldyňmy? Hawa aldym 7600. 7600 aldyňmy? Hawa 7600 aldım. Goý maşallah. Gurbanlykda bilýärse bal. Ay inşallah barbarım kurban.